Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow nobatdaky iş maslahatyny geçirip Lebabyň häkimine sebitiň owa hojalygynyň düşewüntliligini ýokarlandyrmagy tabşyrdy. Emma ol düşewüntliliginiň nähili ýokarlandyrylyp bilinjekdigini anyklaşdyrmady. Lebaby daşowul vilayatlarynyň ýaşaýjylary resmi bolmadyk maglumatlara görä daşary ýurtlardan iş gözlemeli türkmenistanlylaryň aglaba köpligini ödýär. Şol wagtda prezidentiň düşewüntlilik tabşyrygy Türkmenistanyň gowaçanyň köpçülikleýin susuz göýdükdirlen barada gowşan resmi bolmadyk maglumatlaryň ýadynan berildi. Türkmen mediasyny ýylyň buğday ýa pagta hasalynyň hakyky ýagdaýyndan soň ikinji anyk gürrüň edilmeýän sirli problema daýhanlaryň düşewüntlilik meselesi bolup durýar. Tadakanyň maglumatyna görä ýurdun gowaçy meýdanlaryna häzir gyzyklandy iş barýar we gowaçalaryň hasyl toplaýyşlary kada laýyk. Emma Azatlyň yerli seçmeleri planlaşdyrylan pagta hasylyny ýygnamagyň bu ýyl geçen ýyllakydan hem kyn boljakdygyny sebäbi ekrançylyk ýaplaryna suwun giç berilendigini, netijede gowaçanyň göýdükdirlendigini habar berýärler. Göýdügen gowaçadan hasyl bolmajakdygyny bilýän häkimler bu ýyl hatda käbir etraplarda gowaça ekilen ýerler şu wagtdan buğday ekmäge taýýarlyk başlany meňdýär. Azatlygyň daha şowzak çeşmesiniň şükepde beren maglumatyna görä, Saparmurat Türkmenistanyň etrafynda häkimetler suw içmedik gowaçalary sökdürip, müňlerçe hektar ýeri sürdürip, şüdügarlap goýmagy başladylar. Etraf häkimligi diňe bir gowaça meýdanlaryny sökdürmän eýsem adamlaryň hojalyk ýerlerini ýetişdiren mekkejewen, gawun garpydýaly ekinlerini hem sökdürýär. Adamlaryň haýyşlary diňlenmeýär. Olaryň gapydaky 5-10 sotuk ýerlerini guýdan sugaryp ýetişdiren ekinlerini hem traktor bilen sürdürip taşlaýarlar diýip Azatlygyň çeşmesi Türkmenistanyň etrafyndan habar berdi. Öňkü ýyllarda bolşýal Türkmenistan bilen 1 milyon 50 000 tonna pagta hasylyny almagy planlaşdyrýar. Ýöne ýurt geçen ýylla hem bolşýaly bu ýylym buğday planyny doldurup bilmedige meňdýär. Yerli çeşmeler buğday planının doğurmalygynyň esas sebäbini ýylyň guruk gelmegi bilen düşünýärler. Bu hökümetden tohum, dökün, tehnika we suw hyzmatlaryny alyp buğday eken müňlerçe daýhanyň bergili çykanlygyny aňladýar. Inni gowaça eken kärenneçilere hem şeýlik galyň garaşýan bolmagy mümkin. Azatlyk radiosu bilen anonim şertde urlaşýan daýhanlaryň sözlerine görä, Berdimuhamedowyň alyp barýan owa syýasaty Sowet döwründen galan mezur häkimetiň saklanmagy we owa adamlarynyň ekjek ekinleriniň ýokardan kesitlenmegi bilen daýhanlary baýatmakdan geçen Saparmurat döwrünäkden garyp düşürdi. Kärennesinde yer alýan ýa-da daýhançylyk bilen meşgullanmak isleýän adam barha adalýar. Sebäbi döwlet satyn alyş narhlaryny ýokarlandyrmaýar, daýhançylykdan çağa eklemek barha kynlaşýar diýip Azatlyk bilen anonim şertde gurulşan 61 ýaşly daýhan Gadyrxaly döwletiň öýlerini ardan işçi güýji hökmünde ulanýanlygyny, öndüren pagtasyndan wezipeli adamlaryň peýda görýänligini aýdyp berendi. Şol wagtda owa ýerlerinde ýaşaýan, güzeran döwlet eýçiligindäki ekrançylyk ýerlerine we suwa bagly adamlar azat bazara geçilýänligi aýdylýan ýurtda nähili ýaşamaly, nähili eklenmeli diýen sowal jogapsyz galýar.